Türkmenistanyň Günbatar vilayatynda valutanyň gara bazaryndaky söwdegärler barlyklara sede bar edildi we tutsak edilip soň boşadyldy. Azatlyň vilayatdaky habarçylary polisiýanyň valuta söwdegärlerini garşy eden reýtleri barada habar berdiler. 7 sentýabrda Balkanabadyň merkezi bazarynda valuta çalşygy bilen meşgullanýan onlar çyraýat tutsak edildi we polisiýa bölümine akdyldy. Yerli çeşmelere görä reýtlere polisiýa we Milli Howpsuzlyk ministrliginiň işgärleri gatnaşypdyr. Dayxan bazarına geçirilen reyt wagtyny valyuta söwdasy bilen meşgullanýan raýatlaryň hemmesi ýaly 40 tögörek adam tutsak edildi. Polisiýa bölümine akdyldy we sorak edildi. Dip ýagdaýdan habarly çeşmeleriň biri aýtdy. Başga bir çeşmäniň sözlerine görä tutsak edilenler ir sagat 10-dan akşam 5-e çenli polisiýa bölüminde saklanypdyr. Ýurtda nagt pul çalşygy bir kanun hataplanýar ýöne valuta çalşygynyň resmi bolmady gara bazary köp ýyl bäri saklanýar. Häzirki reýtleriň we valuta söwdegärleriniň tutsak edilmeginiň sebäpleri barada resmi görnüşde düşündürüş alyp bolmady. Emma anonim görleşen çeşmeler bolsa polisiýada tutsak edilenlere reýtleriň dolanşykda galp banknotlaryň peýda bolmagy bilen baglanşykly diýilip aýdylandygyny habar berýärler. Galp banknotlaryň peýda bolandygyny aýtdylar. Pul çalşýanlaryň nagt pullarynyň hemmesi ýürüte enjamlarda barlandy. Pul çalşylanda seresap boluň diýildi. Şeýle bölümde tutsak edilenlere galp pullar we olary taýgarman usullary barada dokumental film görkezildi. Mundan başga da görkezmeler berildi we galp manatlaryň ýa-da dollarlaryň tapylan halatynda derrew habar bermek talap edildi. Dip çeşmeleriň ýene bir aýtdy. Çeşmelere görä tutsak edilenlere hususan 5 sentýabrda Gyzylarbat bazaryndaky näwelli adam tarapyndan köp mukdarda galp dollar satylandygy barada habar berilipdir we şoňa meňdeş ýagdaýlardan höşgär bolmagy çağrylypdyr. Şeýle hem olara ýanlarynda kameranyň bolmagy maslahat berilipdir. Tutulan valuta söwdegärlerine netijede 3 hepde azadlykdan mahrum edilip mejburi işlere çekilmek ýaly çäre görüljek aýdylypdyr. Emma olara özlerine derek paxty ýygmak üçin hakyna adam tutmagy ruhsat berilipdir. Geçmişde valuta alyp satýanlara garşy çäreler döwlet bayramçylyklarynyň we ýurdun syýasy jemgyýetçilik durmuşyndaky möhüm wakalaryň öňýany güýçlenýärdi. Şeýle hem kanun goraýjy daralaryň ýol başçylarynyň çalışmagynyň ýa-ni häkimetleriň valutanyň gara bazaryna ün sartýardy. Käbir halatlarda täsirli wezipeli adamlaryň goldawyna daýanyp işleýän yerli iri pul çalşýanlaryň täsir meýdanyny gaýtadan paýlaşmak synançyklary hem valutanyň gara bazarynda durnukçylyk döredýärdi. Türkmenistanda dollaryň gara bazary 2016-njy ýylda nagt valutanyň konvertasiýasyna resmi gadagançylyk gerilenden soň döredi. Kanuny bolmadyk dollar çalşygy bazarynda ýurtdaky sosial ykdysady proseslere baglylykda ütgeýän öz düzgünleri hem valutanyň hümmeti bar. Şol birakdyň özünde de birnäçe ýyllap türkmen manadynyň gara bazardaky hümmeti ütgese de resmi nyrkdan azyndan 5 esse ýokary çäkde saklanýar.